Salam, hormatly watandaşlar. Şu 2023-nji ýylyň 8-nji ýanwary hepdeniň ýekşenme güni. Hoş geldiňiz Türkmenistan Demokratik Platformasynyň kanallarına. Şuňky men gepleşigimde ine Akbel Taparagy biziň ýazyjymyz, neşriýatçymyz, şahyrymyz, biziň radio jurnalistimiz, biziň jurnalistimiz Akbel Taparagy gatnaşýar. Akbel Taparagy salam aleykum. Wa aleykumesselam. Salam gaderli ýerleşler. Hormatly watandaşlar, ine düýün öňküsüň biz gepleşikler geçirdik TikTok'ta we başga ýerlerde. Şonu biziň watandaşlarymyň käbiri, ýagny arkadagy ferda gowy berýän adamlar bize soraw berdiler. Siz näçin diňe tanqid edýäňiz, hormatlanýan arkadagy? Doğrudan biz efirlerimizin köp wagtlaryny kemçilikler bardy aýdýardyk. Indi şu elek biz Akbel Taparagy bilen şol özüni prezident diýen bizim üçin hormatlanmayan prezident saýlawly ogurlan Gurbanguly Berdimuhammedow we onuň ogly Serdar Berdimuhammedowyň arkadagy bolan Gurbanguly Berdimuhammedow hakda biz şonuň gazanan üstünlüklerini, ýagny sport üstünlükleri, edebi, medeniýetde gazanan üstünlüklerini aýtyp geçjek bolýar. Sebebi doğrudan bir aydın dağılımı iki taraflıyım olmalı. Akbel Taparagy, videomyza başlamaka, ýa-ni men bir kiçik video gökejek bolýan. O video bilen men näme düşündirjek bolýan? Biz öwýärdik ony. Ýa-ni şunun gazanan üstünlüklerini aýtyp geçýärdik. Ýöne mümkin ol aýdýan formamyza siz üns berenlersiňiz, ol size gaýyllardyr. Şonuň üçin siz maňa ruhsat berseňiz men bir kiçik parça görkezeýin. Bolýar. Aýdylan videolarda şol parça ors diline ýöne bizi tanqid etmek, ine siz Murat Gurbanow, DWT, Akbel Taparagy hiç wagt üstünlükleri boýunça aýdan ýok diýeniňiz biz ýalňyşrak diýip görýär. Şonuň üçin men ruhsat maňa berseňiz bir kiçik parça görkezeýin. Öňe biz aýdyp gelýänimizi bir suwd ederýär. Ine şol efir 1 ýyl nazar boldy. Şul видео aşağında men ссылканы koyuyorum. Lütfen. Здравствуйте, дорогие друзья. Здравствуйте, дорогие туркменистанцы. Прежде чем начать эту серию видео-выпусков про президента Туркменистана Гурбангулы Бердимухамедова, я хотел бы с вами переговорить. Я много думал над тем, в каком же формате подать этот материал, связанный с Аркадагом, или как его называют в народе Харамдагом. Поверьте, эта задача непростая. Ведь надо описать одного идиота, президента, который реально должен находиться в психиатрической больнице под присмотром врачей, психиатров. Представьте себе, что вы должны описать одного человека, президента и одновременно премьер-министра целой страны. Этот человек имеет много талантов. Он велосипедист, автогонщик, пилот истребителя, механик спорткара, атлет, каратист 10-го дана, тэквондист 7-го дана, писатель, наркоман, архитектор, героинщик, сборщик авто, певец, диджей, поэт, джокер, клоун, строитель, бизнесмен, чемпион по троеборью, одним словом, Харамдаг. Все эти профессии он приобрел, будучи президентом. Ну что, сложно будет описать многосторонне развитого публичного человека? Согласен, задача не из легких, но мы все же попытаемся. Я хотел бы отметить, что славный и добродушный народ Туркменистана. Bir gyzga ýa-ni video çykyp gördüm. Şol biziň aýdan biz öňem ökgelýär. Ýöne gynansak da biziň ýa-ni watandaşlaryň hemmeti şu videoları gören. Ne şoň üçin hormatly Akbel Taparagy, siz hem dörjülük işinde ýa-ni işläp ýörsiňiz, goşgy ýazýaňyz, roman ýazýaňyz, käwagt size jaňa diýen bolsa siz ýöne men häzir Murat romanyny üstüne maňa bir ay wagt ber diýip aýdýaňyz bolan men gahrym gelse de garaşmaly bolýan. Ýöne gynansak da siziň dörjülüğiňiz gaty ýa hormatlanmaýan Berdimuhammedowdan ine şo arada siz näme pikir edýäňiz? Murat, bir nemeni tanqidi elbette kabul etmesek alazımız yok. Bizim 40 yılın yazısı 40 yıl bolly ýazyp berenimize 40'dan geçti bir neme ýöne
Gurbanguly bir döredi şu 2010-11 ýyllarda ilkinji kitabyny ýazdy. Benim 40 yılda eden işimi ol nimetdi yankı bari 12 yılın içinde mi näme 12-13 yılın içinde WhatsApp deňmeden tormozsuz maşinalar orada da geçti gidiverdi. Menini şu 40 yılın içinde häzir ýazan kitaplarymyň sany ýany 30'a ýetdi de. Olaryň tek hemmesini çıkarıp ýetişemdok, ýöne taýynyň goýulan kitaplarym sanadan inni 30'dan geçiverdi men ýazan kitaplarym. Ýöne men ýazgy hökmüne barıp 1978-nji ýylda orta çykdym. Ýaşawlankam Moskwada okap ýörkam şu Aşgabatda gelemde praktika geçmek üçin gazetlere Komsomolets Türkmenistana Ýaşkom gazetine praktika gelemde ilkinji men eserlem çykyp urady. Goşulum onuň hekaýalary. Ýönüni men şu 78-nji ýyldan bäri ýazyp meşhurlan tamam 2000 aýdaly 10-11-nji ýylda ýazgy hökmüne orta çykan Gurbanguly Berdimuhammedowyň ýyza galan boyun almasam alaç ýok. Sebäbi men ýa 30 kitap ýazan bolsam ol eýem şu döwürde 53 kitap ýazdy. Hatda käbir maglumatlara görä mümkin bir türlü hili maglumatlar vardır da bu barada. Ýöne käbir maglumatlara görä hatda ol 55 ýa-da 57 kitap ýazdan diýerler. Ona bu taýda sen boyun almasan alasyň näme? Eýem ol menden bari 10-12 ýyl içinde näçe bolýar? 23 kitap ýöne düşüpdir de. Ya 25 kitap köp ýazdyr menden. Onuň bu işenýirligine, bu başarçylygyna diňe bolmasan başga alaç ýok Murat. Onuň seretini bir näme? Ömrümüz jurnalistika hem ýazylyk bilen geçdi de. Ýetýän işimiz şol. Mudama galamymyz baş ucumyzda ýa bolmasa maşinkamyz baş ucumyzda innem kompýuter şoň ýaly gurulgy durumdama beýlik iş saýymyzda, iş otamyzda. Ýöne sen bir Gurbangulyň başarmagyna serer. Bu hem prezident hem premier ministr, Türkmenistanyň premier ministri ýok ahyryn. Şol prezident şol wagtyň özünde de premier ministriň hem wezipesini ýerine ýetirýär. Ýani ministrler kabinetine ýol başçylyk edýär. Olam bir azyşega ýük. Şo işlem prezidentlik işiniň özüm, onuň o premier ministri bolmagam. Bunun başka da wagty galmajak ýa-Allah. Ýöne kerek. Bir oňdaşyndan hem aýdymçy. Arasyny tanzam edýär aýdym aýdypdyka. Ol aýdym bilen tanzam bir. O haregraf ýa-da ona da wagt gerek de. Şo tansy diýmek onuň goşum diýär. Onuň ol goşu bilen proza da ayrı janrlarda. Olum proza janrı. Mesela şunu aýdaly Türkmen edebiýatynda hiç wagt goşu ýazyp görmedik ýazgylar bar, diňe? Proza kitaplaryny ýazýarlar. Men özüm elbetde goşudan başladym başta. Ýöne ýa-da diňrek başladym şu goşu bilen hekaýajyklary, kiçik hekaýalary ýazyp. Ýöne düýbünden bular ayrı janrlar. Goş nimeni şu proza roman ýazýan ýazgylar goşu ýazyp bilmeýänleri bar. Men onu öz gözüm bilen gördüm. Ol bir TV gatda. Emma seret bil zehine Gurbanguly. Hem goşu ýazýar. Hem roman ýazýar. Hem farklı kitaplar diýil ýa-da şwed diline. Eni öňkü öwründen termin bolsa dokumental kitap diýilýär. Faktlar esasında ýazylan kitaplar. Mesela üçin şaýy hem ilham diýär. Şu kitap diýen başga janr. Ilmy tarapyndan faktlar esasında ýazylan oňa eser diýsen bolar, oňa dokumental eser diýsen bolýar da. Şwedler oňa bir faktlar kitap diýär. O janrdan başga. Doğru. Mesela aýdaly şwed ýazgylar saýulyny, ýazgylar gurulmasyny dürlü nemeler bar da seksiýalar, bölümler. Men özüm şeper edebiýat bölümine baştan hem şu çağırlar üçin kitap ýazan üçin meni çağırlar bölümünde çağırdylar hem hata bardylar.
Onun Emma Ulenteret Kur'an farklı kitaplarını yazan olsa, faktlar esasında kitap yazan olsa, ol film janrı başarıyor. Bir hayran kalmaz yani şahsiyet değil, bir gatı ägirt ulu zihin olup çıktı da bir. Yönümün gıynanan yerim, şu tayda bir zat var. Bir Gurbanguly niyem üçindir içgaraçılık bilen öz zihinni halka görkezmem gerektir. Te şu Niyazi öldürüp yerini alyansa, hemen prezident olyansa son yerine şu zihinni halktan gizlep gerektir. Eger de Gurbanguly abi bir zat üçün käýinmeli bolsak, onu şular ýaly ägir ulu zihinni yazılıp hem şahirlik zihinni halktan gizlenmek üçün käýinmeli. Başga mana näme diýjek? Onun yeni bir nime aýratyny var. O barada men onun inniki gedek sözlerinde aýdaýyn. Häzirlik çyny özüm dowam ediber. Bolýar. Gattor berlekişdiňiz, ýani hormatlanmayan Gurbanguly Berdimuhammedow, ýazyjy, şahyr, poet, ýani ralyçy, versebiçi, narkoman, bu adam sniper, bu adam DJ, bu adam aydımçı, bu adamın ulu el yeterliksiz ýani talanty var. Gaty dürli janrlarda, doğru diýär. Men bir zada geňölýär. Siz şol ýaly ýygyňar mümkin siz prezident bolmaly ekeniňiz, ýani şul derejä galar ýaly, ýazyjylyk derejä galar ýaly mümkin birinji prezidentlikden başlamaly ki mıka diyen sebäbi siz ýani görýäňiz elementarny prezidentden ýyjany ýaly. 53 tane kitap 12 ýylda ýazdy. Eger onu hasap etsek diýetim 4 kitap, 4,5 kitap 1 ýylda ýazdy bolýar. 4,5 kitap 1 ýylda bolsa, her 3 aýda bir kitap da. Diýmedim diýen. 3 aýda bir kitap bolsa, olam raly türse, velsebi türse, ýani toýlarda, märekelerde çykyş etse, çäherlerde bar etse, at çapşykda birinji ýerler alsa, o ýerde de wagt gidýär-de. 3 aýda. Şonuň üçin prezidentlik ýyşanma, kabinet ministri ýyşanma, her da parlament bütün ýani kanunlar serjerä, ýani uly iş edip dur, o ýerde de wagt tapyp, ýene de bu adam kitap dürüjüligini dowam edýär. Diýmek bu hasap et görsek bir 10 gün töre galýar. Şu 10 güne 4 kitap ýazýar. Onu hem ideýasyny tapyp ýetişýär, hem çap edip ýetişýär, hem ýazyp ýetişýär, hem çap edip ýetişýär, hem şonu ýanky bir ýerine soğuk tökmüne gol çekip berýär. Görýärmi? Ine bu tizlik. Ine buňa ýazyjy diýsen bolýar. Siz gaty ýazýar. Hawa masara bolduk. Indi bizim ortwalara çykarlygymyz galmady, dogrusyny aýtsam. Indi men ýazgy diýip bir öňür adamlar kim özüne göwni ýetse tekawazlara ýa ortwalara çykardy da döşüne çyk. Indi gynansadan bilen ýazgy diýip özümize bir döşümde açıp tekawazlara ýa ortwalara çykarlygymyz galmady. Ýöne näçekde şol nimeň ýanky ýerwatlarda aýdypdyr näme kemine. Şu söz meýdanynyň orowuny mawtumul orup gitdi, biz ýöne hoşadyň çöpleýäsdi. Indi biz şol Gurbanguly ýazy hökmüne orta çykmaka 2010-njy ýyla çenni galanmyz bolup çykdy. Galan kitaplaryň hemmesinden ýaly binni özü ýazýar da, ähli janrlardan, ähli nemelerden. Ana görýärmi? Döwlet uşu diýe bir görsem roman ýazýar. Bir görsem ýan kaýdysymyz ýaly Şahy Ilham hem Melkem diýip şular ýaly kitap ýazýar. Ýalňyşmasam bir nime de ýazdy diýem şu Murat. Bir resept ýanky resept näme ýazdy gerek? Muň ýazanlaryny ýazarlap bolmak sebäbi birinjiden gillin saklanylýar. Ýani kitaplaryň çykyş ýylları sebäbi gaty düýpli ýani düýpli serjemler edilýär, kitaplardan düýpli analiz edilen soň hatda beýlik döwletiniň ine Azerbaýjan döwleti ine okat beren serem näme diýär. Очень много книг им написано diýär, ýani Berdimuhammedow barça. Научных трудов в сфере медицины, экологии, особенно фитотерапии. Это такие книги, как «Туркменистан. Край исцеления», «Здоровье. Источник счастья». Указала доктор Института иммунологии и геномики
человека Академии наук Республики Uzbekistan Tamara Aripova. Şeriye ya. Şoň üçin bu niýetmeçilik etmeliler. Tuğuleme öz halkına däl, öz tohumuna bolan arkada dürüjülik işine atul üstün kanattır. Doğrudur. Bizim vatandaşımız keyfini diýenler eken. Başka bir yer ýa-ni медицина тематикасының мы ознакомились с трудами президента Туркменистана, очень понравилось. В своих книгах он отразил историю Туркменистана, достижения в областях науки и экономики, каких успехов достиг Туркменистан, отметил доктор философских наук профессор Исмаил Сайфназаров. Yine de özbekler. Ne şuraya sizin kitaplarınızda recenziya var mı Özbekistan'da? Elbette yoktur. Yok Özbekistan onu çıkarmayarım da biz yani yaş ya zor yazarını Kur'an ulun yanına o 50-55 kitap yazan yüzünün uğruna neme olay ya da vazlap geçip gidiyor da şu esası yazı şu olay ya da halkın içinde. Şoň şünem indi ol özbekler elbette özbegem täzigem diňe şu hakynda ýazar. Indi ol mawtumuly kemine morlu nepes elili berdi kerbaba atawuşut pommonur berdi diýen ýaly ýazdylar. Näme biz hakynda gurrumam ýok. Biz näme hasam ýaş bolýatda ol türkmen klassik ýazdylarynyň adım tutar ýerinde. Indi bizim hiç birimiz diňleşip biljek gumanymyz ýok da. Hemmemiz tozana vardı. Yönü Murat hani yan bir yine de men kynçylyk çekken adım ma diýdim de şu bir nemen Gurbanuly Berdimuhammedowyň dörejiligini. Diňe bir sany nälen kitaplaryň, sana näme, sanasan sowaby bar. Şu yönemenini şu gün neşriyatyna iyi berýärler de biz alyas özümüz hem edip ýazylyp buýrup sargap getirdiýärse. Gelýär şu kitaplaryny okap görýän men. Indi bir gıdıklanyp, doğrudan bir beýle uly ýazgy görýän bolsa bilen bilmeliler onu. Demek bilen kärdeş bolly. Indi ýazgy bolly, şahyr bolly, onuň bilen bilmelini, öz kärdeşimiziň bir nähili stilde ýazýanlygyny bilmeli. Bilesin gelýär-de şonu şeýle şalt nädip ýazýar. Onuň şunu biljek bolýan bolyn stiller gaty türlü. No. Mesela bir kitabını alayan, devlet kuşunu alayan olun, bir menin yazılara bilet de öz yazılarımda. Şu devlet kuşunu alıp oka uğrayan olun, bu tesmemet zürdük fun stili olup çıkıyor da. Şonu kavak geliyor, şon stiline. Onun say, ilham ya melhem deyip onu alayan olun, bir adım tutmayın, onu işlep bir örhedirem gadiyette, Aşgabat'ta bir jurnalistin publisistik nemetine stiline kavak geliyor. Onun goşularyny alýan bolun bir Novatulu Recep'in goşularyna gawat gelýär. Şu zatlar bir ýaman helak edýär. Bir gaty uly diýekin. Şu islen nimetini stiline, islenlik ýazgyň stiline öýkünüp, şoň agdyna öýkünüp ýazylýar. Bu gaty täsirinde. Bular ýaly nemeler gaty neme bolýar, teýrek bolýar, dogrusyny aýtsam. Şunu men bir neme bilen deňeşdiresim gelýär. Ir wagtda bir televizyonda işleýärkäk bir bagşylar, tadanlar bilen bilişleýärdik de ýanyşyk köp işimiz düşýärdi, olary gepleşge çagyrýardyk. Onuň käwat owalardan şeýle uly zehinler gelýärdi, gömülüp ýatan, kän köpçüligi belli bolmady. Şonuň arasynda bir adam bardy. Maňa şu tutup şu Türkmenistanyň haýsy çetinden bir bagşa öýkün diýdim. Kimin oyman öykünüye de edil yönü şu aydık başlaya olun millet gızıl gıran oluyor. Edil ödü oluyor. Sen buna Hasır Mehmet Dağı'da öykünlüğü, sen buna Sakır Cephar'a öykünlüğü, ödünen Novata değil, hemmetine öykünlüğü. Onun bir gün şuna bağışılan bir ay plan dedi. Sen gayret etti deydi, şu bir ödüm ömür. Ödüm stilinde de bir aydıp verdi mi? Bir yaştan aydım deydi. Ödüm stilin var deydi, onun ümsüm anlı da tutarın kaptarla oyaydı. Onun forumu da atavlı var, onun neme var, belki dört bulurdu, vardı, caize net doğru nemedin. Ne için tutar koydum? Ya bir seni sahi getirmedim bana deyip. Öz stiline geçmeden önce. Ona o yüzden Allah'a ait adamlar, benim öz stilim yok.
Men dine ilim öykünü bilýän idi. Indi men şu deňeşdirjek bolan adam Gurbanuly Berdimuhammedowyň öz stilini özleýänler men. Şol tapyp bilemo. Şol türlü adamlaryň stiline meňzeýär. Her kitaby bir adamyň stiline meňzeýär. Indi bu arada siz näme diýiljek? Belki okujularymyzyň biri şunu bir de kömek eder. Ha, şu katnaşanlar var da dinläp otururlar. Doğru. Ahmet Apara, ol adam bir üýtgeşi adam. Oň adyna arkada diýerler. Bizde şu reçel arkada ýok da. Ol üýtgeşi atly üýtgeşi adam. Oň dürlü stilli talantlaryny Allah'dan hiç kime bermendir. Diňe şol mesir bolupdy. Geçenlerde Türkmene yekejetini soňdy. Ine şu stil boýunça aýdýaňyz boluň ünsörüň. Mesela ýanky internetten tapan bir ýazyjyň resenziýasyny okap berýin. Şeýle diýär. Milletiň lideri gitara we fortepiano çalýar, goşgy düzýär we aýdym aýdýar. Siýasatçynyň iň meşhur kompozisiýasy "Sen meniň ak güllerim, sana meniň ak güllerim" diýip 2019-njy ýylyň ýazyna Berdimuhammedow ahty bilen ahalteka aty bolan Ruwaç aty barada rep ýerine ýetirip watandaşlaryny bilindirdi. Ünsörüm. Siz häzir ýanky dürüjülük işiniň stillerini aýtdyňyz. Olaýta da ýanky ýazyjylyk, şahitçilik bar. Bu repçilikde de öz stili bar. Hiber rep etmek üçin bular goşluk niýe ýanky rep stiliniň sadyny ýanky düzýär. Soň aýdýar. Он diýär, "Sen в одном. Я купил пылесос, sen в одном" diýär da. Ýa men pылесос aldım, 7 funksiyasy bar, bir näme pılesosyň içinde. Şol ýaly. Hemme zat bir zadyň içinde. Hem ideýany tapýar, hem goşgyny ýazýar, hem sadyň hengini düzýär, hem özi aýdýar. Özem näme janrda? Rap janr. Ünsörüň ol Türkmenistan internetiň üsünlüği bilen ýanky oňa rap aýtyp bolany o doğrudan bir ukyp gerek. Mysal üçin men Ýewropada ýaşaýan, men rap aýtyp bilemem. Guna edin. Meni oraya ukyp ýok. Yo, bizim başarım doğru. Şuna. Düýbüne başarım ne agry. İdagalyk diýerler, prezident rap aýdýar. Niýe de baş bolýar prezident? Hem Yo, sözlerini diýär, hengini diýär, öz aýdýar, ritm oýnaýar, gitar oýnaýar, hemme saz instrumentlaryna ola öň ýanky aldy. 2010'larda da hemmetini öwrendi. Hem rap aýdýar. Bu stilde näme diýjekdir? Afet bana. Murat, ben şu yaman şunu aýtdym. Şu adyny men kelleme bir ideýa geldi-de. Şu näme üçindir bir zady şuňa häzir töwerenäkler aýdyp bir ýadyna salmaýan bolmaly. Bir Gurbanuly taýyn artist agrym näme üçin şu baş rolly kino düşen ok häzir etjeni. Şuňa bir kino ssenariy ýazyp onu da bir gaty güýçli inni altygarly bahyra näme ötüp gitdi ol. Inni barpa 1970-nji ýylyň dekabrynda oňar güýçli ssenariy ýazyp biljek näme ýok. Onuň Bulat Mansurow o bahyram ötüp gitdi o şu Gurbaşyň ssenariýasyny ýazan. O Hocaoğlu Narliýew, Hocaoğlu Narliýew çykyp gitmeli boldy ýurtdan süteme çydaman. Inni mümkin bir Moskwada da hatda bir belli kino rejissörlüň birine kino ssenariýasyny zakap edägedin buyurup şonu ýazdyryp şunu özü baş rolly oýnasa men pikirimçe gaty gowy bir ýene de bir tarap açyljak da şunu diýin. Şu barada näme pikir edýär? Siz baram teýerde bir ulgum hödürlýäňiz da. Türkmenistan'ın öňkü prezident bolan häzir hormatlanmayan arkadagyna. Ol ulgumda da egerde ol istese, ol ulgumda egerde ukyplygy bolsa, onam aňyr başyna baryp ýarak geçerim kälýär. Şoň üçin görberdik de entek 10 ýyl dürüjülük işi bir ul wagt däl. Şoň üçin entek köp dürüjülük atşylar öňdedir. Şoň üçin biz görürüz. Näil şuň dürüjülük ösýär, zady ýöne şuň dürüjülüğini ýanky
hormatlanmayan Gurbanuly Berdimuhammedow öz tohumuna bolan arkada biz doğrudan idarlap durmaly sebäbi munyň çykarýan zatlar, munyň edýän zatlaryny intek dünýäde bir prezident etkiren. Dünýäde bir siýasatçy etkiren. Men buna diýen. Biz Trump'y gördük. Trump bir topar zatlar edýän bolýan. Trump da muň eden işiniň bir 5%. Trump kim muň ýanly? Trump ol Putin bir Gurbanulyň basyp giden aýagyna da degen o ahrim ol adamlar. Indi Murat gel şu menem kalkulator getirdim de elimiň aşagyny. Şun wagt niýe peýdalanýany biljek bolarlar. Sebäbi näme şunu diýsen men başda aýtdym. Hem prezident, hem premier minister, hem at çapýa, hem tigir sürýär, velosiped. Onun hem aýdym aýdýa, tans edýär, rep aýdýa diýip sen onuň ýatlatdym. Rep aýdýa. Onun ýene bir müň bir aýlygyn bir ütüş күнәр var. Bu maşynyň ýasaýar ahry. Ýadyna düşýän bir näse ilmin onol, o serdar bilen bile rally ýasatdym şu bir sport maşynyny. Şonu ýapanlar aýdypdylar, işini aýtdym diýip. O hakda intek ululu atışlar eşitdiler. Häzir gizlin işler gidip dur sebäbi bizde informasiýa ýok. Ýöne dogrudan sahnanyň ýanky azçyk bölügini açyk görkezdiler. Şonu görüp galyp şu rally bagi maşynlaryny düzýän ekeni, aktyky. Ýöne ünsürüm, ýeközü oraya ukyply adam däl. Onuň aktyky kerimem şurýaly. Näme kimde serdar ýa-da men şonu düşünem. Yok serdar şu maşyny ýasanna bad akrym. Ya serdarmydy? Aktyky serdar maşyny ýasýar. O näme tigirine şeýle şekýär ýanky birazcık nimerak gördüm men ýöne. O tigir biraz kıyınrağa olmalı şeýle Gurbanulyň çydanna var ha. Ya şu operatorlar bir hili gıyşık görkezdi. Ya da näme şey dip çyldy bolýan tigirine şuňalrak boldy da nämen görkezdiň. Şu tigir dip çydany tegelek bolmady bir hili 3 wurç mu 4 wurç diýen ýaly. A şuňalrak bolýar ýöne belki şuňal tigirem bolsa gidýändir maşyn biz bilemez o. Onuň hem heretmin bir Moskvich ýatany o. Ya bolmasa Jiguli ýatany ok, ya başga bir olar ýa kiçik maşynlar ýatany ok, başdan sportkar ýatady. Ollaryn var, ol bir gaty seýrek firmalar ýa-da avtomobil firmalary. Ay Hudaý taklasyn, müň zehinlerinden Hudaý taklasyn. Ýöne ýanky teklibim men ýene bir ýerde gaýtalamakçy. Hökman Gurbanuly Berdimuhammedowyň baş rolly oýnamagyny gazanmaly. Bir film ssenariýy ýazmaly. Hemen şu taýda Gurbanuly Berdimuhammedow şu akgüller diýem şu aýdym mara söýüp aýdym. Şoň motivine, şoň ehengine bir filmde baş rol oýnamaly. Sebäbi göwnüme bolmasa bir durmuşyň artisti. Ena bolýar da sahnaň artistleri bolýar da bir Savrataýewa diýdi, ýa bolmasa ol näme Badar Amanow diýdi, ýene diýdi. Olar sahnan artistleri. Bu Gurbanuly ýöne girip beren bir diri girip beren durmuşyň artistleri. Bular ýaly aýrgan adamlar gaty seýrek bolýar. Meniň pikirimçe Abdulsapat siz ideýaňyzy mene makul görýän ýöne pikir etmäň Gurbanuly Berdimuhammedow olar ýaly ideýa kelletine ýokdy. Ol näme diýär bir совершенный mozg ol bir öňüden dürjülik işlerine, zekinlikde öňüden adamyň biri. Şoň üçin oň ideýalar bardyr. Mümkin entek biz oň ýanky netijelerini görýänler. Entek görüň, wagt bar entek. Murat, başla film öýleýän bolsam, näme bolýana diýerler de bir turun näkler görüpçilik edip öňüne alýana diýerler de şu filme düşýük bir kellerine gelmeli bu diýen adamı. Menin hemme beýleki janrlara janrlaryň aýnesine uğradım. Näme de var şu kinonyň bir zady diýen. Aşu mümkin şu öňüne alýandyr. Ram diýdi, jadan idi. O içgara adamlar ma diýip eşdiýärse o köşükde. Şolar belki goý berýänler. Birden bir Razgapura miňdiýärem o şu. Razgapuryaly birden ýöne dünýä arenasyna çykaýmasyny diýip belki saklaýandyrlar şu Ram bilen jadan. Men waram. Şol birinji ýerlik material edemde Gurbanuly Berdimuhammedow boýunça da. Şoň dürejili boýunça ýanky başyny görkezdim bir parça.
Şöyle bir комментарий yazıyor. Orça yazıyor. Он хотел стать музыкантом, поэтом, писателем, артистом. Не получилось. Стал президентом diye. Mümkün şol adamın aydında adam doğrudur. Şu neçelli Berdimuhamedov doğrudan halk tarafından şun eden yankı dürücül işini doğru halk belirlep geçmedi. Yine zaslужный artist idi yankı atkalan artist ya atkalan aydınçı atkalan şahir almadı. Yönü yine Moskva'da şunu şun kitabına yine yürütülüşlerin at verdiler. Men häzir okap berim. Hani? Akılda para bir küçük parça okuyacak bolýan bizim videoçymyz bir küçük klip edipdir iyi verdi. Şunu okuyun yani. Şunu görür ondan sonra bir devam eder. Bolýa. Сотни пути был караван, а впереди опять бархан. Еще бархан, куда ни глянь, везде песок. Но ветер злой, что приносил палящий зной, с ума сводил. И каждый жил мечтой одной, воды глоток. И тьма была, и ветер дул, и меня как снег текла вода. Куда сбежать, куда свернуть, палящий зал, извечный путь. Так вечно шло, так быть должно, всегда. Yine görüşüňiz ýaly şöýerde şun Garagum aydymdan öňkü Igor Saruhanowyň aydyn dirijetinden hem aydyp ýokary ýa-ni bütün dünýäde bütün dünýäň ünsüni çekdi. Murat, sözüm ağzında. Şu aydını dinledik de yine bir gedek. Dinlep doyup bolan okşaydım. Ýöňe ha bütün dünýäde de meni kän gedek görkezip bir hili biraz begençlerinden mi nämeden mi käwat bir hili üstünden gülýän ýa-da medialar onu ýöne men pikirimçe begençlerinden gülýän bolmaly. Şeýle beýik aydym döreddi, aydymçy döreddi. Şu aydymny şu wagt dinledim de olin bir zat näme diýärler. Şu aksapar zorluk sesi gelen şun sesini basýar. Päsir kaptanın aydym. Beýle de bir zat domy kaptanynda Gurbanuly Berdimuhamedov ýaly ul talant aydym aýdyp durka nädip sen öz zorluk sesini bilen o sesini basýar. Ine men pikirimçe şu men telewiziýan rejissörläriniň we redaktorlarynyň biraz bir ýetmezligini görýänler men. Yetmezlik. Bir insaplyrak bolaýmala ol bilmez, yerini bilmedi, şaklını bilmedi. Yok sesinden üstün gelecek oluyor. Hani şu biraz medya adamını dürüptürüyor da böyle olmalı ahire. Men bir yine bir küçük parça okudum. Mening bir internetim açık nimere. Aymın gökösten aydımlar köplay, onu vakt yitirmeli sebäbi. Onu her aydym bir şeýle bir lezzet berýär boýunlar, onu görüp doýup bolan o. Her aydym bir açyş. Bir kommentarda bir ýatdyr, men aýalym bilen uruşup gördüm bolýyn. Şol 8-nji martda Garagum aydymy öz halkyna sowga eden, öz halkyna bolan arkada şun ýa-ni YouTube'da goýupdylar, şonu gelin öküzdüm diýär bolýyn. Deru yaraşaydym diýär. Bir urs edin uğrun şol. Şol ýaly duýguly ýa-ni aydymlar aýtmak özem dürli ýa-ni saz instrumentlarda nime dip aranjirovka hem öz edip
tölüme akış tapar ot geçti o yerde gurun yok. Bolmasa akış tapar ne açınca akış tapar değil. Yadımda men 80-nji ýyllarda 78-nji ýyllarda ol kasetalarda bady. Bir topar gitaralaydymlar. Olur da atın uç geçti. Ýöne men bir gen görýän adam, siz dogry belläp geçdiňiz. Ýagny 2013 ýyly ödürüjülük işini gizläp gelip, ýani aydınçylyk, ýazyjylyk, şahirçilik, ralyçylyk, wezebitçilik bir topar ýani öz zehini ukyplaryny gizläp gelip 2010-ny ýani halka ýetirip başlany açyk. Menin pikirimçe Berdimuhamedow tarapyndan adalatsyn kalýan. Sebäbi biz ençe ýyllar ýitirdik. Dinlemäň, görmän, ençe ýyllar biderek geçdi. Altyn atır diýdi, ýene bir zat diýdi, türkmenbaş diýdi. Derken şu zatlary ýagny 97-nji ýylda ministr ýani medisina ministri bolup işläp başlanan edem bolsa biz 97-den bäri lezet alyp geldik. Mümkin her dörjülük mundan meter giderdi bir topar ýani ýazylmadyk zatlar ýazylyp giderdir. Murat gaty dogry aýdýan. Şu inhanny menem şu Berdimuhamedowa dogrusyny aýtsan şu agdymdan geleni diýetim gelýär-de, şu gizläp gelen şu talandyny uzak wagtlar. Egerde şu Niyaz'ın ölürünü, şunu öldürýänse şunu garaşyp görmän, şu Niyaz diýrikade bir gayraty çatak edin bir kitap ýazyp ruhnaman gapdalyna şonu goşan bolsa. Onun Niyaz nowatula neme gödel şawla goşup ýazdyranyna bihem gapdalynyň birine bir bilen bir neme dip arkalaşyp goşup ýazan bolsa da kitabyny çykardan bolsa ýa neme diýdim ka Niyaz'dan biraz korkaydym ka ne pikir edýän. Diýär Niyaz hem bir gawanjaň adam da. Eger Berdimuhamedow şu wagt ödüniň bir aýlygyn ulu talantlyny görkeden bolsa Niyaz'ın türmän alaýmagy mümkin. Onyňa da dogry. Ýöne men pikirimçe Niyaz şunu gorkýady. Şondan şunu ministr vice-premier edip gizläp saklýady. Sebäbi mu talantyny mun öňüne düşjek bolup biljek ýok. Alayta-da Türkmenistanyň içinde, Türkmenistanyň ýazyjylaryň, şahirlaryň, aydynçylaryň öňünde. Men gen görem ogynny, ýani Gözel Şaguliýewaň diýen sözlerini aýdanna huşuny ýitirip, ýani Jemal Saparow gürleýände da sesi dagyrda inni düşüp kaldym. Sag bolsun aýdýan şol ýallaklara Berdimuhamedow övýän adamlara, men kommentariýamda ýazýan adamlara şolary sag bolsun bizim ünsümüz ýene bir gerek hormatlanmaýan öz tohumuna bolan arkada üns çekenlerini sebäbi biz ýene bir gerek hemme işlerimiz taşlap, ýani şu dürüjligine üns bermek bolýar. Dogrudan belläp geçmez. Ýa bular ýaly prezident, bular ýaly adam dünýäde ýok. Murat, başta men bir sözüň agynda ýene bir zat geldi şu wagt. Inni gademki ýaşylar aýdart da bizni şol 60-njy ýyllaryň çağlarında, 60-njy ýyllarda esaty şol özümizi bilip ýani dünýä bir çalyja bir oglan hökmünden çağa hökmüne düşünip urapdyk şu wagtlar ýaşylar şey diýerdiler-de. Bir adam dünýä gelenine şu 3 saat ýetmeli. Ýani bir agaz oturtmaly, bir guýuk almaly, bir yılan öldürmeli diýerdiler-de. Inni yılan öldürmege bolmaz. Ol yılan öldürmek, yılanlar gydyr kitapda daýadyr. Nemede onu aýyrmalylar o punktini, ýani neme ýöne diýerdiler. Alsak da şoň 2 punkty bar anne. Agaz ekmek. Guranly Berdimuhamedowyň eken agaçlary anne bar. Bir anne neme garawymda ayak basmaga yer galandyran meýdanda ol her ýylda jogor geçirip eken agaçlaryň sanydan sowaby bar. Ol bütün garawym tokoy bolmaly ka diýär. Ýöne şu taýda Guranly bir işi şoň ornatarlary şoňa ýatladyny. Bular ýaly beýik adam bir guýum almaly garawymda. Bir guýuny özü almalylar, şu özü almaly ýerlerde eli bilen. Egerde Guranly bir garawymyň jümmüşinde bir şu geçip barýan şu tevzirap suw sap barýan tesine adamlar ýol uruny şu buz ýaly guýun suwundan içip bir alkyşaýdyk geçer ýaly şu taýda bir guýum galaýtar şu. Onu ýene de bir günäri
halka atı ullakan nusqa boljaklar. Doğru. Doğru diýäňiz. Ine bizim bir nime ýazýan kommentarýadan biri bir olun aýdýa şu ştangı götürýän videosynam açaýynlar diýip. Şol ştanla da götürýär. Ştangı götürýän videosyny açylanda ýöne ine bizde Telegram chatda kimden biri şuň dürüjligini izarlap bir topar suratlar ýygnapdyr. Eger ruhsat berýär men şonu görkezýän. Görkez. Millet hiç wat ganmaz mı suratlaryny görüp. Az görkezýärler diýip hasap edýän men häzir. Doğru diýäňiz. Ine seredim. Beýerde Berdimuhammedow saýlawa gelip näme otyrsyňyz saýlawa gatnaşyň diýip ine aýdyp durýar. Men geldim maşgalama. Siz niýede diýip ine halky ýülenýär. Beýerde ine prezident bolup ýanky doğduğuna çıkısıya sebebi yine bir kitap çap edip yetişmedim şunu niye çatlaştırayım diye fikir edişi. Yine bir yerde yankı diyenimiz şunu Borat diyorlar şunu yürüdü kino çıktı Kazakistan'ın diktatörü boyunca. Yine şunun iyiliği almayacak olup öyle yine şun giyme şeyini Türkmen halkına menem mağdırın deyip görkülüşü. Yine bir yerde bunu aydar yerler öyle mektepte okanla çempion olupda Türkmenistan'ı atmakta. Prezidentlikte da şu dürücülüğünü devam edip yani sniper olup daha da edip nimet diyor. Bu da işteş yolloşu Jadan diyelim o. Halifat mı kabi? Bu tarihim kal yani. Yani bilemek sebebi yazılıcılık nimetinde bunun yoktu ol. Yolundan ol geçtile oynuyor. Başta şu bir hili boğunma olmasa şu bile öldürenlerinin yazı bir halifasılık eden yazılar. Bize yakın. Ama o halifası olup köp işlerde. Dine yani öldürmekte derse öldürmekte de bu ömürden. Bu adam raznostoronny yani dürlü zekiyinli üýtgeşi adam. Men şonu bilen keşif edýän. Akıl para. Mesela şimdi men sportda üstünlükler adamım, biznesde adamım, dürjülük işim yok men bu uly. Indi bir iki ýarmydan bäri siýasat barýan. Giýje okuyan bolun o Berdimuhammedow kup ýetmäge aňarda dursun. Entek 97-däki bilen zatlaryň inne edip. Sizin dürjülük işinizde näçil ençemeli ýazyp bar ýok bir 30 kitap ýatsa. Sizin ömrümü hayp etdir wagt. Yine şurada karikatura da koyupdular onu oynap yine maşgalası bilen yine bir yerde yine tiyatro otyr. Bu suratam oynadık koyupdular adamlar. Sebebi yine nime dip. Yine şun beýleki ýollaşy Halifasy yine bir halifasy. Yine bir halifasy Hramow diýilýär. Bu propagandaň manipulasiýasyna öňüden çempion munam olup geçti. Muna yani 2007'de prezident bolonunun devri olup geçti. Bir yıl alma. O bir Jadan bilen Hram şu an namysy bolsa ikisem özüni asmalla köşün nimesinden öňünde. Ýöne olaram bir binamyz adamlar da gelip ýörler. Indi biz köp aýdýar. Men horlap halky taýlap gelip ýörler. Hakyky. Biz köp görýär ýani şu dürüjülük, intellektual dürüjülük işine. Ýöne sport, fiziki dürüjülük işinde de uly üstünlükler bar. Ine dedim. Bunu etip bilýän zadyny baseýnyň ýanyna ýani turmuş geçirip. Her adam bilen ok, her kim baseýn ýok orýaly, her kimin orýa guraly ýok. Kyn mesele. Ine birinji prezident bolan wagty. Bilip dura ýüzünden geljekde uly zihinli dürüjükli işleri oňuruljak adamlar bilip durýar, gözlerini okulyp durýar. Ine görüm, ine kombayn türmekde de şu adam ümiddir, onam aýtyp bilmedik. Hatta ine dedim, liçna Saparmat Türkmenmaşyň erini gysyp şunu ýanky öpüp durşuny. Yo ýepilmekde de ine Murat, şu ýerde bilmeň ýene bir talantyny ýatdan çykarýan bolaýmaly. Ana Stanadan bar bolýan. Şu ýepilmek nimesinde de bar ha. Şu görýän aňyrsynda duran Öwedgelli Ataýew şu wagt şol mejlisiň nimesi şol speaker ýany başlygy. Şol hayran galyp seredip dur Gurbanulyň Niyazym şu elini gysyp epilişini. Teredan şu epilmek bükülmekde de göwnüme bolmasa şu öňde ýaly, şu birinji bolup soňky ýaly şu halka. Muara bir
men pikirimçe möçgörli talantly ýok. Bu talantlaryň ýa çäginiň aňarky limiti ýok diýen sebäbi köp zatdy. Diňe epilmek owşamakda däl. Eýsem gürlemekde de gürlänme diňdäk görseňiz bu seslenip ýa sözleri üýtgedip gürleşdi. Mezaýen bagşyran oglanok şol. Aýdym. Doğru. Murat, bir zat var, şu Murat, isteyen mi? Şu hava gürlüye bir hili nemeden montajda edip neme diyorlar, onu gürlüye diyorlar, yani şu gönüme mi ya şu hemi köpülonu yani, şu bir sözün önünden hem hemeliye iyilinden ondan men şu neme bir televizyon nemesinde ulanlayan şu suflör değil yatta, şu suflörün min her elektron görünüşleri var, beyleki teknolojik nemeleri var, görünüşleri var. Şoň täsirimi näme şol innik sözü eşitjek bolup öňünden hem taňyndan hem getirýärmi? Şu hem köprek ulanyýar diýäýmesen, şu Gurbanuly Berdimuhammedowyň çykyşlaryny dinleseň, eger walla edil Sowet Türkmenistana ýa nokawa oturýarlar. Hakyky. Asyl diýir adamyň sözü nemesine sözleýişine, gepleşine meňden ok. Bu bir gatty üýtgeşik talan. Edil näme ýalak bolup gürläp bilýär-de şu robot ýaly. Önemli. 2000 yanlışmasam 14'te men bir gün halk maslahatynyň ýygyna gitdim. Şöyle Berdimuhammed gürlärine men näme in Fransada 2005'ten bäri 2005-2014 9 ýyllar men türkmen dilini ýadyny çykartdyryn. Eýe men sen düşünemem oňa ýalarny. Heňläp öňüni, ortasyny, soňuny heňläp gürläp başlady bol. Men düşünmedim, ondan utandym. Türkmen diline ýadyny çykartdyryn. Murat, men ýene bir ýerde sözüňi bölmeli boljak. Sen onu hiç kemsinme. Kimi de bir ýöne bir daşary urtda ýaşap ýören türkmen, o halkyn düşüneni o näme gürleýänler. Ol şeýle bir akylly bir öwrümli gürleýän men aýdýana bir Sowet Türkmenistana diýen nokawa oturýar bolýanda, şu Berdimuhammedowyň çıkışlarını dinleýände. Şoň üçin ol sen onu hiç kemsinme. Bir gatty nime ýöne adam bolýarsa, oň diýen zatlaryny düşünmek üçin. Doğru. Ine bizim bir vatandaşymız kommentariýada haramda Aýna Nuriýewaň bilen söýüşip, soňra onu kidal etdi. Şu temada film döretmeli. Hormatly vatandaşymız ol hususy intim temada da köp özgürlük etdi. Bir topar maşgallar edildi zat. Ol bir addiýen bir ýürüýtirilen tema biz oňa geçirilende ýa onun maşga dörejili işlerini aýdym ýetişmek bu efirde. Şoň üçin häzirlikçe biz şu temany gyrda goýmasak sebäbi ýetişip boljakka ummasy informasiýa. Diňe kitaplary 53 sany. Ünsören dürür aýdymly. Murat, eger tomoşaçylardan şeýle haýyş gelýän bolsa bir iň bolmanda bir çetini bir anladyk goýaly. Umuman gatı doğru aýdýarlar. Şu söýgü nemesini liniýasy ýaýyldy. Söýgü liniýasyna da elbetde misal üçin aýdaly neme diýerler-de Niýazow öz watyna şu 500 çemeti gyýyl bilen ýatyp durupdyr diýerler-de prezident bolandan soň. Şoňa şo ýaranjamlar Türkmenistanyň ähli ýerlerinden gyýyl daşaýan ekenler-de getirip şol olam şolar bilen tanış neme diýen eken wagtyny geçirýän eken Niýazow. Bu arada öň ýadymda düşýän bolsa Sentralbankyň Türkmenistanyň Merkez Bankynyň öňkü başlygy Orazow maýdyk geçdi. Şo Niýazowyň ahlak taýdan näme diýelini irwet nusgasymy ýa nähil nusga diýsen diýip oturmalylar. Şonu görkezip gidenligini Orazow bir gezek çykyşynda azatlykda aýdypdy. Ýöne indi şu Gurbanuly Berdimuhammedowyň 500 mi ýa 700 mi ýa 300 näçe gyýyň ykbalyny bulaşdyranyna bilemdi ok. Ol ýegenleriniň bilen goşdan belki 1000den emeçýändir-de. Ýöne indi bir Gurbanuly bilen bir döwürde okudukda Moskwada 90-njy ýyllaryň başlaryna, 80-nji ýyllaryň ahyryna. Şonda indi men bir ýeketçi bir şu nusga hökümine bir zady aýdasym gelýär. Öň Türkmenistanyna aýaly türka. Aýalynyň daşyndan şol nemede köşüde mi nirede şol nemeňki stomatologiýa bölüminiň başlygy bolup, müdiri bolup işleýärkä tutan bir medsestrasyndan çağaty waka gyýdy.
Şu taýda Moskwada da bir Türkmen dilinin mertebesini galdyrmaly, Türkmen dilini döwlet dil etmeli, Türkmenin milli mertebesini goramaly, Türkmenin ekologiýasyny goramaly, şagalan, enilen faglygyny goramaly. Çıkış edip wagtymyzy biderek geçirýäk. Berdimuhammedow bir olya diýip Bolyam da şoňa diýýär Swetem de bir Sibiryaçkany ýygyna ılgap ana şonan boýun etdi. Olya. Bütün adamny bir söýüp urunanam gaty äger towy. Bravo. Ine köp ýanky uğurlary biýlik adamlardan öwrenýär Gurbanguly Berdimuhammedow. Ýöne gatçal töwren gatçal tösýär. Men bir hal getireyim. Men Türkmenistanda ýaşandy, bizde bir aýal maşgala bardy, gelip öýler oňup gidýärdi da diýýärdi. Şol aýal maşgalaň jogorasy şo diýärimiz Olya. Ine şoň jogorasy o wagtda Berdimuhammedow 96-97-nji ýyllarda ýaňy bir ýanky dörejeli işle gidilýär ýören wagtlarda. Şonu şolay diýärdi. Üstüne gülýärdi. Olya şo Berdimuhammedow bu kim boljakdygyny bilmän ýanky bu ýaly ulu harply bir Berdimuhammedow dörejlikli işe Türkmenistanyň ösümlik uğruna ılımlary öňe akıtyp biljek adamdygyny görmedi aýan şeýle diýärdi. Ay şundan bizar boldum. Wilkanam, loşkanam tutman bilen o. On bagışda bolyn türsügen bir ol paraşut ýaly ýanky uly türsük geýmänem bilen o. Öwrüp ýadadım diýip aýdy. Ol bir tanqida mümkin meňder ýöne şu zatlardan geçip gaty çalt ýagdaýda uly derejä ösüp DJ bolup rap aýdyp başlady. Ol bir gyýyka wagtyň töweregine bolup geçen zatlar. Olar ýaly adam ýok. Bular ýaly gyýyka wagtda şol tiýlikde hemme zatlar öwrüp ýetişip öňüde. Mysal üçin men bütün ömrüm ýanky her bir zat öwrenjek bolýan, her bir zat etjek bolýan, ýanky öz bilimlerimi ulutjak bolýan, düşünjelerimi giňerçek bolýan mena ýetmege aňyrdan dursun. Muň bir ýylky gazanan tiýirlikli netijelerini ömrümde gazanyp bilemem. Şol ýaly zehimni, şol ýaly dürlü taraplarda uğurlarda öňe gidiljek zehimni netip bolsa Türkmenistana akıtjak derece akademik diýen, öz akıtjak derejesinde. Ýem ertä şo nemede beýik bir yaman bir demini tutturýan ýere eltdi-de Gorpun Grasyna. Şu Gorpun Grasam yaman nemede aşak uçuk bolýar da Gorpun Grasy diýip näme üçin diýilýär. Sen barýan şo Gorpun Grasy onuň ýer gutorýada aşak gorp da ol. Gaty beýik ol 30 metre bolup bilýär, 40 metre bolup bilýär. Şu Türkmenistan şu Gorpun Grasyna eltip goýdy. Şuň üçin nähil beýik talant gerek. Şu taýda ýene bir aýtmalat bar Murat. Şuň talantlarynyň Gurbanulyň ýene bir uğuru bar. Bu gaty ýap geçeken. Gurbanuly. Şu atdan ýykylýança iň berkitde. Şu atdan ýykylýança 2013-nji ýylyň 28 aprelinde şu at sapyp görkezjek bolanyna şonu ýykylyp birazjyk nemetdi-de, endi şonun soň ýady, gynantagam neme birazjyk kütülüşdi. Ýöne şonun bu yaman ýady aýlygan eken. Mysal üçin aýdaly, oglanka studentka bir gyýdyň ýygyna düşýär Aşgabatda. Gyýdyň ýygyna düşýär, o gyýdy Aşgabatly, özi bir gowy intelligent maşgaladan. Onun ay men seni söýýän köýýän diýip neme diýär, olam näme? O näme bilsin o pahyryň geljekde beýle uly talant bolup ýetişýäni, prezident bolup ýetişýäni. Ol ona diýipdir da ýüzüne, ну тебе разве не стыдно, диптер, да? Вот ты обращаться ко мне вот с такими словами, будто ты меня любишь. Ты посмотри на себя и на меня. Ты же колхозник, диптер, да? Бердимухаммедов. Как ты смеешь, диптер? Как ты смеешь мне говорить, что ты любишь меня? Мына янкы şeyle cevap berdi. Onun şol gyýyň ululup Niýazowyň döwrüne ýalňyşmasam belli bir döwürde medeniýet ministri bolýar diýär şolla. Ministr derejesine ýetdi. Onu Gurbanulyň ýapkeşligini aýtsak bolýar. Şu fenomen gaty urtalan şol urduny. Şol gyýdyň şol oglan kalar, ýaş kalar beren şol jogabyny ýadyna saklap prezident bolandan şonu 17 ýyl bastyrdy da, ýani
şo gyýyp ýany ýakyna çykyp geldi. Nemeden türmeden. Indi şo gyýdym şol ne gyýdy diýenden ne ulokan bol ýene on sagalary bar. Şonu 17 ýyl türmede oturupdy. Doğrudur. 17 ýyl basýa ýöne biraz öňrek çykarýar da şu prezident bolandan bastyrýar ony. Şu bilmedim bolýan şol geleýän döwürlerine bolmaly. 8-9 şo 7-de geldi prezident boldy. Şo ýalňyşmasam şol 7-8-9 şo ýyllaryň birine bastyrýar. Onu şonça ýyllap oturup hani ýany türmeden çykyp geldi şo. Görýänmi nähili ýat geçdi. Doğrudur. Kan sana sen bir gyýda söz aýdypdyň, o gyýda ýok diýip jogap beripdir. Şonu ýatda saklap, aralma kuzuw bilen ýaşamagy herkim başarjak geldi. Doğru. Şonu başarýar. Doğru. Bir dowam edelim akıl sapalara terdim. Şol il öpmek ve illeri gujoklamak talantında, zekin talantında görüm. Diňe öwrenmekde öz halipalaryna ýa geçirmek uğruna da ine gatöňlükdir. Ne şu turatda bilir ya. Nähili ýanky eri şomagyny zadyny öz halipalary bu öwrenipdir şondan. Ine at ýykylmakda da şulardan menim pikirimçe at çapylykda, at ýykylmakda da Yo attan yıkılmakta diýsene şu attan ana yıkılıp yaman gow yıkılýar da bir uçýan ýala görýärmi? Şu uçup barýar görýärmi şu? uçýan ýalylar ol parhap barýan ýaly. Uçýan ýaly o biz uçup bilýär, o parhap barýar. Şonu da birinji bolupdy da. Menim ýaşda atçylyk bilen nime diýdim? Gidýärdim ýykylyp gördüm men buraya parlawa ýykylyp görüm. Doğru. Bizim bir ýykylşymyz bir ýykylşam da. Yok, yıkılmanam, attan yıkılmanam ormanır, çapıp görüptür da o atı dine çapıp görmedim. Ine şo diýenim men ýanky remark etjek bolýanlar şol dogdan diskotekalarda ýanky uly konsert zallarda uly hakyky ötün başlanan konsertlerine ine şuraya jestler zatlar öwrün onu oturun yerine prezident bolup näme öwrenýäni men gat hayran. Unutýarym. Açkyjyk geýip da edip türkmen dürüjülük ýanky sağ dürüjülük uğruna täze ulumlar dürütkü botyr. Eçkyjyk geýip, eýnejik geýip çykyş edýär. Uraýaly ýanky ýakty wagty eýnek geýýäna diňe men birini bilýän, ýanky Amerikada bir aýdymçy bardy, ol kördü. Ol eýnejik geýip çykyş aýdym aýdýar. Ol kör bolan edýär, ol görýärmi? Gözü görüp edýär. Ol ýaly ýanky öňe gidip bilýän adam azyr. Ne bäýärde görýän. Zolotoy mikrofon ýa, ýylar zolotoy gramofona gatnap o ýerde ýarışda ýanky laureat bolýan bolsa, bu bolsa ýüne köleşdirip zolotoy mikrofon goýup aýdýar. Hemmeler aýdym aýdanlaryny görkezýär. Men siziň o laureat boljak diýip wagty bitiremek, eýýär mende zolotoy mikrofon ine elimde diýip görkezýär. Murat, ana şu wagt dinleýijilerimiz Nevzat Baytok neme diýip ýazýar da ikimizin onu men diýdim guşýar, uçýar, atdan ýykylanda uçup barýar diýdim de. Senem aýdýan ol näme diýdin? Parlap barýar, uçýar. Parlap barýar diýdim de. Dinleýijimiz Nevzat Baytok görkez şo diýen zadyň ana neme diýär de? Yer ganata men diýär, ýykylşam diýär. Ol görýärmi? Ol planýar diýär. Görýärdi, ne mesal üçin men fizik taýdan sportda da, ýa-ni boýgoý iskusunda. Haçan sen iň bir abstraksiýada bolanda, ýa-ni kriz bolanda, haçan özüň kontrol etbilmeýän wagty sen hiç taýda etbilmeýän ýa-ni haltaýal ýykýan. O bolsa agyr momentda, neожиданно ýa-ni bolup görmedik momentda parlap barýar, samolyotyň ganadı ýaly öz ýa-ni bedenini kontrol edip barýar. Oraya men de günaýdym. Bilim ýykylýar. Görüşelimizde ýa-ni nime diýär? Haltaýal ýykylýar. Bolmasa men 32 ýyldan bäri boýgoý iskusda edýän. Men buraya ýa-ni buraya netije, buraya dirije galbilem. Yo sen ýetip bilmersiň Murat, ol boljak zat derler. Ol bir adama berilende berilýär da görýärmi? Ol hiç borýarlar.
Olur ýaly. Men aýdýana, eger şu Berdimuhammedow şu Niýazowyň wagtyna şol gaýraty çatyp diýende, şol bardy geldi. Şu ýazgylygyny, aýdymçylygyny, şu zehinleriniň bir çetini görkeden bolsa, türkmen halky häzirki derecesinden 100 esse ýokarda bolmaly. Onu biziň hayatlanmada häzir keplerde ýa-da indiýuklar oturmaly. Şeýle ösen ýurt bolmaly. Do. Diňe nimede de hayatlarda da kabinet ministrinde de indiýuklar oturmaly. Doğru. Ýöne gynansak da entek o derece baranda. Kabinet ministrinde gönüme bolsa indiýuklar oturýar. Ýöne Şu- hayatlanmagyň üstünde serçeler, nemeler de häzir keplerler. Şu hayatlan üstünde men pikirimçe şu häzir indiýuklar oturardy. Şeýle ösen döwlet bolardy Türkmenistan. Mümkin. Yo, ol doğrudan bir adalatsız ömür bolan wagtda Türkmen başyň wagty. Ya, Bu real talant adam gizlep saklap halkymyza görkezmän gata adalatsız ýanky alyp bardyr işlerini. Ine beýerde insapsızlyk edipdir de biraz. o tapylyk da, o açyk tapylyk onda da. Bir hili Biraz içarası insanlar- hem Türkmeni Bu- içarası şu bu- zihini dözmeyen, bu- bir hili şu öz soğut duran zihini dözmeyen kısıp saklattır da şu birden şu aydiyana şu Niýazowyň şu ziyana marını halka, şu zihini uzak saklat da ol. Meni ömürlük prezident olacak deyip yer wagtyny öldürdäýdi özüni nimede edin. Bolumyny gelin şu iýe meni öldürün deyip o 90 ýaşda 98'de zatda 97'de geldi bir hökümeti. Berdimuhammedow. Niýazowyň şol binika oğlu bolan Çinniýadan bilýän adamlar. Şol şu 97'de ya 98'de Niýazow aýtýarlar meni sen ýetişdin, geldin, şu iýe meni öldüräýin, Hram bilen jadam gelin diýär edin. Özünü öldürdün ortadan Niýazow halka ýaşlyga da edin. Onu şu wagtlardan açılıp başlamaly. Nehini. Doğru. Ine dedim, beýerde ralyçy şu günleriň niýe döwrüne näwlemek ýöne italyanlar bilen bagly öýdýän teýäri. İtalyan maşynlaryny sürüp zat ýere söz ýok. Sebäbi bu ulumda bize duruşun oldu. Nähil Türkmenistanyň içinde ýeketek öýüri şul öýgrenip Italiýadan gelen ýanky güýçli avtogonçyklar ýenen Türkmenistanyň içinde. Şo ýere baryp däl, şo ýerden getirip öz topragyny ýenen adam. Bu gaýdusyz hakyky kahraman. Kahraman medalynam aldy şol. Ine beýerde el öpüşmekde ýanky adam öpmekde, el gysmakda ine ukyýyň okedy, münseren bolsaňyz. Ine beýerde iň esasy ýanky hünäri velosipedçi. Men velosipedçi barda aýratyn geçjek bolýan. Bunu ýaly ine Ýewropada, Ýalyda, Fransada, Frans Tour diýip bir nime bar da, ýanky velo marafon bar. Paryjdan başlap şeýle aýlanyp Niçaň üstünden, Şwetsariýanyň üstünden ýene Paryja geldi. Paryjda başlap. Her etapyny jołta marka, ýanky öňü gidiji diýip adlandyrýan birine sarmarkany berýärler. Şolum her etapda çempion bolýarlar. Şol ýaly agyr. Ine bu adam ýeközde mu talipler amma yaman köp talipler var. Şu talipler bilen bile Kniga Rekordov Guinness'a düştü. Gurur nähil derece. Marafondaky, Frans Tour'daky adamlar Kniga Rekord Guinness'a düşüren o, bu velosipedde olur olup men şoýra barmam Kniga Rekord Guinness'a düşerim diýip Türkmenistanyna ö taliplerini ýygnap şolun öňünde birinji, her wagt birinji bolup gelýändir. Bir gedem uturan näle? Ünseren bolsaňyz. Käme wagt ýanky Serdar oğlu 2-nji ýyl alýar, o beýle Kerim 3-nji ýyl alýar, ýöne her wagt birinjilikdir. Şol ýaly. Şu ayda bir soru gelip çıkıyor menne. Şu soru gatyp injeriye diýemen. Şu velosiped sürmäni ýa-ni tigir sürmäni şu nädip öwrendik? Ulusunuňa da agrym. Ol tigir diýenin, velosiped diýenin bir iki sancak tigiri bar ho, iki sancak. Ol maşyn sürende men geň alamak muňa da. Maşynyň 4 tigiri bar da. Sen sürseň sürmeseň otur üstünde çiğ dedi. Emma şu velosiped diýilýände da sen üstüne aýaňa taňsaň ne çykmy, ondan sen sürmeli onu. Sürmeli. Gönü gitmeli, onun ruhunu tutmalı. Onun nimesini pedalyna aýlamaly. Şu näde öwrendik aşy?
min aydayna ve özümde var çağı kak ol tigrin görse bidin nehili türlüyany bilmeýär kak hiç zady bilmän öwrülüp gidipdir de öwrülüp goýurdur o bir hiç zat da mümkin bilen degen. Doğru. Nimede balansıroşuk bolmaly da sen. Yani balans takrar yani. O bir aýratyn uğurda ol. Velosiped sürmek o aýratyn uğur onda da olupdy. Yo Murat onun velosiped sürmek wa. Men haşy ya eger ýalňyşmasam bir 5 ýaşymdan men velosiped sürüp başladym da tigir sürüp. Ýöne men hiç wagt velosiped sürüp tüpüň atan ya tapança atan adam der. Abi Berdimuhammedow velosiped sürüp barýaka atyp ýüzüniň urna nişanalary yapryr edip geçýär ahyrym. O görkezýändir näme ýaly bardyr. Şonu bir halkara ekspertler bir zada haýran aldylar da. Bu mergen näme söz ýok diýdiler. Ýöne bir göz balsym. Diýär şu diýdi käbir nişanalar atyp ýetişmäkä de ýykylýar ýa-da şankylap. Şoň al edip urmak üçin nişanadan atmak urmak üçin. Ol okun tiýdirine bar. Ya ol ok atanna tiýdirin şeýle uçur diýip bolýan ýa ok barmaka eýem ýapylýar. Ýöne sen gysmaka ötel diýär. Ol bir gaty ukyplyk da onu bir düşündirmem bolmaýar. Yok, başka bir ukyplyk bar. Siz bu aýtyp geçdiňiz. Ýani velosiped ulgumlarynyň täze ukybyny tapan adam velosipedde basketbol oynayar. Basketbol oynayar. Ünsverin onu dünyada oynap bilýän adam ýok. Ya adamlar velosiped sürýär, ya basketbol oynayar. Bu olsa ikisini goşup täze ulgum edýär. Ünsverin Türkmenistanyň hormatlanan prezidenti öz tokumuny bolan arkada Gurban Berdimuhammedow şol döredin täze ulgumy intek dünýä düşünmem bilen nokta. Yo düşünmeýär. Yo benim. Dünýä nädip düşündin ay? Dünýäde oňal akyl barmy Gurban Berdimuhammedowyň her bir görkezden gahrmançylygyny düşünür ýaly, yeten derejesine düşünür ýaly. Bilýärmi oňa 1000 ýyl gerekinde. 1000 ýyldan düşünür dünýä muňa. Nähili adamyň ýaşap geçendigini. Bu at düşünmeýärler Murat. Haýp. Dünýäde bir gelli geçer dünýä ahrym ol Berdimuhammedow bamy ýokmy insan meren o ahrym bolar. Elbetde bu adalatsyz. Elbetde biziň gaharmyzy getirýär. Ýöne näçekde dünýä bir bipayan dünýä diýipdir ama biziň ata-babalarymyz. Şoňar diýiklere ünsveren ok Berdimuhammedow ýaly. Doğru. Goethe, Schiller, ýa bolmasa ol Gamer diýä, ýa bolmasa ýene şoň ýaly ol ýazylan Şoloxow diýä, Çehow diýä, Gogol diýä, şolar ýaly ýazylan atlaryny tutýarlar. Berdimuhammedowyň adyny tutanoklar näme diýjekdir bu dünýä? Bilen o, dünýä kimin kimligini bilen o. Men ýaşapýar. Doğru. Ine Nobel öýrenýärler deret, Gurbanula ýaşapýar şu wagtda. Şolar ýaly beýik zeki. Nobel öýrenmegi bermen her ýyl başga bir ýerine berýär. Doğru. Gaty doğru berlek geçdiňiz. Ine şol urda ine DVT topary sizem belki edýändiniz. Bize şunu ýanlandyrjak bu bütün dünýä tanasyn ahir bir diňe kniga rekordov Guinness'e däl. Onuň ýanky çap edilýän dokumentlerine oňumy girsin diýip har surýatda şu iş barny edýär şunu bir beýleki ýerlerde bir sokup bolaýsa bir adamlar görüp bilýärse, düşünüp bilýärse şol elementler, şol ýanky geçirilýän dünýädäki hadisalara bir düşünäýse diýip şonu ýanky reklama barny edýär. Ýöne ýeterlik dämkädýän mene. Mümkün şeyler de inni Murat näme gepleşýümizem ahirlap barýar. Ahirlap barýar. Meňe şu täze ýylda 2023-nji ýylda etjek ardygym şu Gurban Berdimuhammedowyň bir baş rolle bir kino düşmegi, filmi. Doğru. Şu meňe esasy ardygym eger şu işem başaraýsa Gurban ýerine ýetiräýse onu men pikirimçe bir Türkmenistan ýylda ýeterim kadýanyna başy. Doğru. Apet apara. Yaşlığından bilmez, susuzluğundan bilmez, çörek yetmeyenden bilmez, yağ yetmeyenden bilmez. Ol damdan turup saat 4'ten marda dağın ol
nime durýarlarda, ýanky nowata durýarlar. Un paýyny, ýanky tuğ paýyny, et ýağ paýyny almak üçin, şolat ýa ösümlik ýağını almak üçin şol zatlaram ýadyndan çykarar diýip men umyt edýän. Sebäbi iýmit dağın ho näme ol iýmit? Hawa. Dinde adam ýaly her günde üçgedek gowunahar, gow iýmiti. Näme bolýar ende? Ondan intellektual iýmit bar. Hukman ýa fizik iýmitler, az haritler intellektual ruh iýmit bar. Şu kino düşäge diýen Razgapur ýaly şol urdan bir nemetini görkezse men onun Türkmenistanda adamlar iýmitini goýaram mukadiýan. Mümkin. Näme ondan? Akılda para. Biz ine hemme zatlaryny aýdyp geçdik boýun bir bellenmedik galanda, ýa sport ugrunda şu galan. Burada galanma şu zatlaryň arasynda. Men şonu bir gysgaça aýdyp geçeýin, bir gysgaça men rezüme etdim, şonu bir okak geçeýin. Nagrady и звания diýär. Men şunu ekran görkezäýin. Şunu görkezýärde size ýa düşünükler bolanda. Ýa 1 minut. 1 minut. Ine. Şunu ekran görkezin, hemme watandaşlarymyz görsün. Ine nagrady и звания diýär. Berdimuhammedowyň dürjülük işine, ýa sport we medeniýet dürjülük işine, ýazyjyk dürjülük işine gazanan üstünlükler. 1972-nji ýylda çempion Aşgabat klassический bardy. 1970-nji ýylda çempion Türkmenistanda Pastrelbe. Ýanky diýänim, ýanky sniper bolup nime diýäni, şol öňkü başlan işini dowam edişde dürjülük işini dowam edýär. Orden Zaida. Объединённые Arapsky Emiraty. O ýerde bir orden atdyr. Oňa tek üst açylan ok sebäbi gizli material netip bolsa halkymyz gidigiçe ýa açyrym hadýan. Murat, Murat, bağışla bir kiçicik birligim var men. Indi Gurbanuly kiýmedi ýaş diýen ýaly, bir Gurbanuly menden bir ýaş kiçidäbi. Onun şu 72-nji ýylda menem şu görüşde datda menem bar da 70'de datda bir oglanlykda ot bilen görüşýärdik, ýaşlara gatnaşýardyk. Şu Gurbanuly duşmadym men, duşan bolsam bir nimede ýaşlarda datlarda gabat gelmeliler. Ýöne men bu taýda aýtjak bolýan adam şu 72-nji hem 73-nji ýylda Türkmenistanyň çempionu bolup bilen ok, ýaşy ýeten okda. Mergen bolup bilerbi. Atıp yatandır bir yere bir eline bir dat iyilse düşünne de atıp yatandır da yönü şampiyon Türkmenistan'ın şampiyonu olup bilen nokta. Bulayanında da ya ha yetkineceklerin arasında olmalı. Ya da mektep okuçularının arasında olmalı. Mümkün. Yarıncanlar birazcık yanlışlık koyverdim kadiyenle. Nemi yalanlarına şu. Hakikaten mümkün dünya şampiyonu bolundur. Şöyle hükman adalatsızlığı bildirip dur. Onu doğu belirlemek için çoğunluk bilen şu Türkmenistan'ı dik görkezdirler de. Bunu ýa-da doğru aýdyp bolanok, bunu siljelmesen bolanok. Akademiya развивающих рынков США. Şunu ýaýlandy men ine gördümmi? Prezident boldy. Ilk prezident boldy 2007'de mum ýanky nemeleri uçup başlady. Ukyplygy, zehinligi. Ya ine şu prezidentler çelli diňe 2 sany ukyplygy bardy. Fizik ukuyup var, hawa diňe ukuyup var da 2 sany ukuyup. 2007'den başlap ine prezident ýanky fevral aýynda prezident bolup başladam bolýan. Bir wagtda prezident ýoluna bardy. Bir wagtda beýleki zehini ukyplaryny öňe goýup unam ösüşip başlady. O zaman siz her wagt azajyk näde boldy düşünýär? Akıl sapara. Türkmenistan'ı ine üstüne bu tarafa getirdi, bu tarafa. O отрицательный ötüş var ve положительный ötüş. Yönü iksem ötüştür. Bu yönü отрицательный ötüş ediyor. Onun ötüşte. Onun ötüş. Bunun maksadı üstürmek. Hayt tarafa üstürýärni bizim tek maksadynyň manysynı tek düşünjek bolwa göremdok, bilmersem sebäbi bir ýyllaryň ahyrynda bir ömrüň ahyrynda bilemeden häzir intek kyn. 2008'de почётный доктор Бакинского государственного университета. Doktorçular marken Baku'da. 2009'da zlatая медаль ЮНЕСКО имени Авиценны.
Hmm. 2010'da Человек года Института международных отношений и экономического сотрудничества Румынии. Bay bu. O dahi Rumenya'da hiçbir prezident şurayali titul Человек года yani yılın adam deyip alıbilen o. Ne pul, Yok gelecekte de alma. var, hiç kim. Yo bir gedeklik şu gatüt ösü adam olandan şon emeni titulu bir gedek ilan edip onun Berdimuhamedov'a berip şu tayda da yapandırlar onu. Aytiya ikinci gedek adama berýärler. Berdimuhamedow'un bir alanına bir neme vardı. Bir size misal getireyim. Men institutda okarna politikonomi diýip bir neme vardı. Hüner vardı. Şonu tapşyrymda onun tapşyrmakam politikonomi boýun bana bir makale ýazyp paş etdi. Yerli gazetede. Menim aýtdym men ýazsam men institutdan kowarsaňyz diýdim. Ýok, ýani perestroika 80-nji ýyllar ýaz diýip menim ýazdym bolşýardy. Ay bul gaty ber. Meni egzamdan ýykjak bolýardy. Egzamna girýän, men öňden gowukaýan oglum. Girdim bolýan, şeýle bir soraw berip başlady. Hemmesine jogap berdim. Ýykýa, ýöne berýän, ahir üçlük bolýan diýdi bana. Menem diýdim, ay men baha üçin okamak, näme goýsaň şonu goý. Men şu politikonomi maňa ömrümde gerek bolmaz diýip çykaýtdym da. Ondan oglanlar çykmakam, oglanlar otyr da. Molima menni, hani bunun studentler, hani kiminni? Hemmeden otyr da. Ona bir ýerde ýa. Ay şonu üçlük goýulmasaňyz, bir indi kerek gelýäň diýdi. Şonu ýaly. Eger Berdimuhamedov Rumeniýada şonu alan bolsa, doğru aýtdyň, şonu ýapandylar. Şondan soň mene biýine berildi diýip eşitdim. O dereceden soň Eşitmezsin. Doğru. Yok, Üniversiteden yeni bir zat var da. Почетный доктор Ереванского государственного университета diye de. Ay bu da gataylığınız. Ne edip şu derece yetti? Ne edip? Emedekle yapmıyor, omudokla yapmıyor, ılga yapmıyor. O manasır atıp mı bilir yerler. Tevi o Yerevan Devlet Üniversitesi'nin derecesine çıkıp şu tayda hormatlı doktor olmak için ay gönlüme olmasa 100.000 kubametre Türkmen gadını mut bereymeten var. O tayda sen başka hiledi ve alıp olmayar onu. Yo, siz apel siz gaty mu ýa-ni pes baha berýär. Bu kontraktlaryň üstülen kontrakt ýa-ni zihiniň üstülen edilen bolanmasa, sebebi kontraktlarda da bu ýa-ni kompaniýalaryň işlemekde de uly bir zihinlik bar. Şonda bolanmasa bu. Goý bolsun biz häzirlikçe ýa-ni netijesini bilenmek, näme ýalanyny bilenmek, goý şeýle bolsun. 2013'te Заслуженный архитектор Türkmenistan'ı. Onanın men 1982'de instituta girip 2 ýyl armiýa edip içinde, yani hökümet armiýa edip ýene gelip 89'da gutorup inženerna Stроительный fakultetiň arhitektur guruluş bölümini gutorunsaň men arhitektor bolan. Bir topar arhitektor bilen häzir ýazyşýan Türkmenistan'da. Öz kursdaşlarym bilen. Şonuň derejelerini görýän o derece, şuraya derece galybilen oklar. Bolmasa okuwdan mutludylar. Hemmedandan mutludylar. Arhitektor, injener arhitektor bolmak gaty kyn mesele. Bu okuwny torman Заслуженный архитектор Türkmenistan'a. Näme bolup bilýär bu zatlar? Näme ukyplyk derip şu zatlar? Murat, sen kursdaşlaryň bilmeýän bir zady bar onu. Bular ýaly beýik arhitektor bolmak üçin okuman. O okumalarla ömürtü gurban bolmaly. Mümkin. Indi kimin kazanany üstünlikleri bar? Народный коневод Türkmenistan'ı. Şu ýerde Gelli Karizov görüp etmez şu. Gelli Karizov gahar etmez. Ya Gelli Karizov hemme ömrüni atçılık bilen geçti esasy ýa-ni. Ýony ömrüne däl bolýan şu adam boljogyny anandan soň. Ha o. Şonda da şonu olup geçti. Olur. Народный коневод Türkmenistan'ı. Ondan sonra 2017-nji ýylda Orden Aleksandr Nevskiy ünsörüm. Durun tek. Men bir sorawym başlady. Dinleýijilerimize de sana da şu erde şu inni biýanny görýärmi? Gurbanullah
neme diýip buna görýärmi? Narodny Konevod Türkmenistana, Türkmenistanyň halk atşynasy diýen ad beripdirler da. At yetiştiricisi adyny alypdyr. Inni nemäňe mady pesat däller ol ýanky gellik ärdinem. Olum Türkmenistanyň belli atawrusy. Inni şu Türkmenistanyň belli atawrusy bilen ýanky belli atşynasyny çapyştyrsaň şu haýsy odar karşılar. Görýäň, Görýän. iki sany dürli ulguma aýdýar. Отрицательный ötüş we положительный ötüş. Bular dürli tarapdan deňişdirip bolanok. Hersi öz tarapyndan professional. Şoň üçin men pikirimçe bular ýarışdyryp göremeden, bile oturdup ýarışdyryp göremeden biz bizim ukuyumuz ýok bolurdy. Bizim bilimimiz ýetene bolurdy. Şoň üçin men pikirimçe şu tora wagtynça goýulyň. Unutmayın, 2017'de Orden Aleksandra Nevskого Rossiya. Bu adam öz ukuyupladygyny diňe Türkmenistanyň ökünden eýsem, Türkmenistandan çykman, Rossiyada orden alyp ber. Bu näme diýjekler? Zat ýok, diýere hiç zat tapyp bolanok. Ýöne bir zat aýdyp bolsak, men şu Gurbanulyň 2017-nji ýylda şu Kreml'le döşüne takdylar da şeýlermiş bu. Ya da Aşgabat'a gelip taktıymış onu Putin. Aleksandr Nevski ordenini. Yok, Nevski ondan soň ikinci medal var. Yok. Şu Aleksandr Nevski'ni biz mektepde uruna, Sovetde urunan bir gaty uly serkerde diýip tanýadyk da. Ýöne şu Gurbanuly Berdimuhammedowyň döşünden dakanlaryna şu Nevski diýen ordeni. Şonu men Nevskiň gaty bir oňuja adamdygyny düşündüm. Hiç şeýle bir uly serkerde de dälligini ýa bir ulokan zihin ýa talant ýa batyr adamam dälligini düşündüm. Onuň şon döre uradym, onu dogrudan şeýle bolup çykdy da. Asyl ol bize onu gaty çiýşirip öwreden ekenler. Ol Nevskiň bar şol Çut gölüne ýanky nemeleri Şwed ritsarlaryny, Nemes ritsarlaryny granzıran etdi diýenne ay gaty geň bir bary over 13 tanymy näme ritsar şo taýda wepat bolupdyr. Şo granzıran etdi, gyrdy, orsiýedy şo Russiýany, Rusy halat etdi zat diýenne şo bary over bir ikeliň barmagy ýetýän ekenler şo taýda şol Aleksandr Nevski daýym uly goşun bolup öldüren ýanky düşmanlarynyň sanyna. Onuň şon üçin ol Gurbanuly Berdimuhammedow ýaly uly adamyň döşüne dakmaga hatda manafiýam diýerler Nevski. Doğru aýtmaly. Ol gaty kemsitdiler şonu Berdimuhammedow. Doğru da bu uly göwre bir kiçik zat takyp. Hiç bor ýalylar gelişek zat derler. Ine apeta para. Ine şu ýerde de Türkmen halky dolu şekilde Berdimuhammedowy hormat goýup fiýla goýmadym galyp pikir edýär. 2017-nji ýylda dwardy geroy, ýagny Türkmenistanyň ikinji gahrman medalyny beripdirler. Misal üçin Niyaz 5 kere alyp 6-njyny atkaz edipdir. Ýani ýok diýipdir, men götürüp biljekkä. Men bu tarapym dolup gitdi, bu tarapym doldy, men özüm oradan ýönelik ýörün, bu medallar meni işleden ok, ýykyp barýar, men dogry durulýamok diýip ýa alkışdan atkaz eden oldu. Bu adam almaly medallaryny alyp ýetişen ok. Ine şu ýerde halkyň, bizim halkymyzyň dogry şekilde şu baha berip bilmeýän mükadiýen. Hakykatdan hem Berdimuhammedowyň dürjülük işine doğru baha berip bilmeýän urkadýan kadýan. Ondan доктор медицинских наук, профессор по специальности социальной гигиены и организации здравоохранения. Unutmayın, medisinaň doktory, professory atlanyldy. Prezident bolup işleýänler şu wagtda medisinada da uly ösüşler ettirip Türkmenistanyň halkyna uly medisin kömekleri ettirip ine şu doktorun professorlygy aldy. Doktor ekonomik nauk. Murat, sen şu meselede var ha, şuna görülmesi yetmeliler. Men sana bir zat aýdaýyn. Şu gigiyena urunun var ha, gigiyenany saklamak urunun doğrudan
Gurbanly Berdimuhammedow gatypdy. Şu men ýa aýtdym, şu Moskwadan ýygnaklara gatnaşýardyk, bile zat edýärdik, okuyan nemelerimiz, uğrumuz başga bolan soň men o ikinci üniversitede ikinci ýokary okuw jaýyny oturup ýörüm Moskwada. Benim şu taýda nemeni gorajak boldy da doktorçulugy. O taýda muň zihine gaty go düşünmän şowat goratmadylar da. Soňra gelip Türkmenistanda prezident bolan soň goramaly boldy. Şu görýärmi şu taýda da şol bilmediler da kim bilen iş tarşýanlaryny. Ýöne men aýtjak bolýanlarym şu Moskwada okuyan döwürlerimizde şunu men görürdüm. Şu men Gurbanly Berdimuhammedowyň wara eşigini, saçyny kemçilik görmedim. Madama yılanyň damaryndan çykan ýaly ýylpyrlap duran oglanmyş. Şu saç çagadyndan wara şiýtirip oňordup bizim dağın o saçımızın eteret bir mağubli al olup gidiyat da işlep wagtynda saçmydım. Yok, yırtılap durma. Ol olsa onku olsa var mıddama şu şeyli bu oňordulan bejerdilen şu kesdilen hemme jady arasında şu gigiyenan saklaýyşyna bir alt taksa Gurban bolýar. Men gaharmy edecek. Sebäbi çynda da çyn niýmelle. Ýöne şunu aýdary şundan öňkü prezident bilen deňek görülşüni. Niýazow bilen. Meniň Niýazow döwründe telewizionyada işläp ýöremsoň ol ýanky gaty gowy bilen ol adamyň häsiýetlerini iş talşdyklar etdik, gepleşik taýýarlaýardyk, türlü ýanky edaralar bilen, guramalar bilen iş talşýardyk, partiýa organlary bilen. Onuň indi şowatlar köp adamlarym ýanky Niýazowyň töwerenine aýlanýan adamlar bilen hem gepleşilýärdi. Bir kysam zady bildim men. Şol Niýazow diýen adam suwa düşmän halamaýan eken. Ol Gurbanly ýaly eken. Gurbanly ýugun. Ol Niýazow bolsa wagtynda suwa düşmän şo aýaly şo Muza Alekseyewna gaharny ýetirýän eken. Onuň Muza Alekseyewna şo Niýazowy köprek suwa düşürjek bolup her ýerde suwa düşende 5 manat pul berýän eken. Şudan duşa girip çyksan diýip Niýazowa 5 manat pul berýän eken. Näme üçin? Niýazowyň kanýagy görýän eken, şo 5 manada kanýag alýan eken. Şo wagt manat näçe diýýän. Başga ýöne şu taýda bir zady haýran almaly. Şo wagtlar edi şo döwürde Aşgabatda bir neme de bardy, şahyram. Oň aýaly 3 manat berýän eken. Duşa girip çykdy. Onu arzan görýän, onu arzan satyn alýan eken. O prezident etme şu. Yok, prezident bolmak aýntek. Indi gelecek prezident boljak eýýän tarypy. Şu partiýa şu garkomda işläp ýörkäde, çykada instruktor bolup işläp ýörkäde. Şu wagtynda duşa düşmän şu Helenin gaharny ýetirip ýören eken, şeýtirip, aşa pul aljak bolup median bolmagy mümkinmi aýaly? Mümkin. Onu swinya diýen eken, aýaly. Swinya ýyjy pamoýsa, primi duş diýip 5 manat berýän eken. Ol aýaly bara görüpçilik edýär. O hakykatdan türkmen halkyny türkmen başdy. Ýöne ortamyň diline swinya boldy da. Indi dowam edelim. Ha bolýar. Ýöne men diýjek bolýan şu Gurbanlyny öwjek bolýan. Şu Gurbanlyň tiýtijediğini men gördüm. Onu dil ýetirmek mümkinler. O tarapda iň ul talantlarynyň birem şol şeýle. Ýöne men şu tiýtijek eýnýetde. Gatdo bellek geçtiňiz şol iň ul talantly, şol hemmesinden iň öňü bilen ukyply şol haýzy ýere etseniň yüzü gözü arasında saçı yalanan yani. Çünkü doktor medisinsina profesör hakyky şol adamı nasip şu. Sebebi ýöne doktorluk bilen adam ýok. Hakyky. Ýok, o ýöne orta pasient ýokmyny pasientlik bilen baglanyşy bar bolmagy mümkin. Ýöne doktor bolmak ýanky doktor ılımların doktor olmak bilen o ýugunmagyň nähili gatnaşynyň aralaşynyň bardygyny bilmek gatykyn bolýar da. On Avicennaň ýazylaryna seretmeli. Hökman kan. Laçyn aýdary ılımların doktor bolmak üçin medisinadan ýanky köprek ýugunmak, ýygy ýugunmak onu biljek gal. Ýöne hakykat diýmeli şeýle zatlara ben şahyat boldum. Dogry. Ine general Armiyan general ol şol ýanky sniper bolup ýöräni şol ahirki ötüş derejesine ýetdi general Army. Türkmenistanyň doktrinasyna, Türkmenistanyň ferhet gulluklarına, harp gulluklarına käwak videolaryny görýän özüm goňa. Diýýän onu
ay Allah razı şuraya adam barken hakiki mertebeli general ine Türkmenistan var ya. Doğru. Ine şu yerde men bir yürüte sarılırmeledim. Достопочтенный обладатель 10-го дана по карате. Boyboy iskustoda 6-cı kü'den başlaya 6-cı, 5-ci, 4-cü, 3-cü, 2-ci, 1-ci kü ondan sonra qarğışok gelýär de. Yani 7 sany stadiýa geçen soň qarğışok gelýär. Bu bolsa men bilemok kaçan türgünüş betçe şu giýje uhim arasynda ýatyrka yani arzuwlaryň arasynda düýüşünü türgünüş giýje uny edip yani şu 10-njy dany edil 2007'de prezident bolandan gaty ýyka wagtda 10 ýyllardy. Men özüm 32 ýyllar Vostochna borsa diýen zordan ölüp ine näçe 57 ýaşynda 6-njy dan aldym. Qaruşokda. Meniň senseyim giýje uny işläp yani diňe şol orda giden soň 7-nji dan aldy. Ine onuň senseyi we meniň senseyim Aikido'nun döreden adam Marhiye Uysiban iň güýçli yani uçuniýi diýerde yani öwrenip şäherdi. Şol 8-nji dan aldy da şoň yani sensei ölünden soň muňa dan berýärler bolýan bilýär men alajaka sizin inniki danlaryňyz ýa men ustam maňa beren zadynyň men ýokary bolup bilemok ýa meni keskiljek usta ýok indi. Men alajaka men fikirlime galaýyn diýip fikirde oturdy. Şondan uzup geçip şul adam Türkmenistanyň prezidenti bolan Türkmenistanyň häzirki parlamentiň ýolbaşçysy Türkmenistanyň halk tarapyndan hormatlanmayan diňe öz tohumna bolan arkada 10-njy dan aldy. Näme bolanjak şu? Men hiç söz tapamam. Yok o näçe wagt ýöne näçe gondan az bolýar da hiç bir on çok gonmamyň ýyzynyň ýetip bilemdi o gaty munasyp da bir ýöne gon baýlanyp bermeli. Inştaýda bir zat aýtjak bolýan Murat. Bir gerek men şu Berdimuhammedowyň şu ýazýan kitaplarynyň sanyna seredip beýleki taraplardan edip beren işlerine seredip hem prezidentligini, hem premier ministrligini, hem atwakanlygyny, itwakanlygyny beýleki uğurlardan hemmesini hasaplap şonu şu zatlara yetmek üçin giýje günüde şoňa 24 saat var da hemmemiz bütün dünyada 24 saat var. Şu yerin üstünde. Onun şunu näçe saat gerek boldy? Şun nemeti näçe kadip hasapladym bolyn? Adaty adamlardan şu giýje günüde 10 esse uzak bolup çykdy. Yani şu 24 saaty onu köpertmeliler. Şu Berdimuhammedowyň şu eden işlerine yetişmek üçin bir adamın onu da 12-13 ýylyň içinde yetişmek üçin giýje günüdi 240 saatdan ibaret bolmaly. Apada para ol hak mun sağadan başgadyr. Başga. Ölçenýän sağadan başgadyr. Ýa mun bizde 24 saat bolsa bir ýanky günüň dowamy, giýje günüň dowamy muny 24 däl. Sebäbi Yo. bildirýär bu başgaça işleýär. Başgaça ýollar bar ýa. Başgaça ýanky tiýdilen başgaça, ukyplygan başga hemme sağadan başgadyr şu. Kazabyl sağadan başgaça ýa. Giýje günüdi uzak bolup çykdy da. Awa soňky şu ýanky gazanyň üstüne Обладатель Чёрного пояса 7-dan taekwondo muna dolu baha berip bilmeýändirler. Bu gynansaram 7-nji danyna garpdyr bolýar. Bu bolýar diýsen bolýar. Yo şu yankı var şu yankı 10-njy dan ýere şu 10-njy şoň görkezän tereden şol 10-ny durup durar şol. Hawa 10-ny soň ýok. Yok şoň görkez biljekmi gaýtadan. Şu taýda men pikirimçe biraz berrakdan gaýdypdyrlar. Şol egerde şonu var ha o aneferet достопочтенный обладатель 10-го dana по карате diýdi. Şu 10 etmen 11-nji ýynym şoňa beren bolsalar ýok bolsa. Şu iki tane birlik bolsa ýaman odan boljak eken. Elbette. Häzirlikçe şu 10 mümkin 11 bolarmy? Ýok, o gerek gel ýöne şoňa beräýmellerni bir ütüş. Doğru. Bolmagy. O bolsa onu senem alarsyň, menem alaryn ýene 3-nji, 4-nji alar. Ýol açýar. Şoň üçin ulu burada doğru.
şu Rumuyundan şu bir gedek şuna bir yani adı berip tamam yapıştılar yani şu karatede de şu 11-nji bir gedek şuna berayım ekenler. Doğru. Men aýdan şu 2 tane birlik bolsa owadan görmüyor. Akıl para biz bara doğruyu aýtsam men yüreğimden aýdym. Biz şu adamın gadanyň üstünlükleri, edin işini 2 ýarmyldan bäri ýa giýje uny beýan edip ýoksoň biz beýan edip ýetişmek mi kärýär? Yo, Biz goglawam ýetişmeýär buny. Ne üstünlüklerine, ne başga işlerine. Şonuň üçin meniň pikirimçe şunlukça gadanyň üstünlükleri boýunça bir nokuda geleli. Son bir gün ýene bir wagtlar geçen soň biz dowam ederiz. Sebäbi biziň efir wagtymyz toýa gynansak da biziň wagtymyz azalýa. Berdimuhammedowyň üýtgeçik sagatly, üýtgeçik wagtly, üýtgeçik üstünlükleri hiç wagt tükenmedi. Biz ondan ýaz. Men şonu bir bellek geçirdim elýär. Ýene de biziň ýallak çepekçi we Berdimuhammedowyň halyplaryna ýülenýän. Berdimuhammedowy näçe ýalasan adam az. Sebäbi ýalamak bar. Siziň ýalyşyňyzy ýaly beýlik döwletleri ýalan, beýlik döwletiniň halky ýalap bilen ok. Ýöne şonda da kim bolýar? Üýüňizde Demirgalyk Koreýa bar. Siz ýa şu ýere terjih almaly. Ya da Berdimuhammedowyň el öpüşmekde, el gujoklamakda ýürüte tehnikasy bar. Gizlin tehnikasy. Şoňa haýyş edip aýagyna ýykylyp, ýalap görkezip, ýok, näde olur diýip şol özü aýdyp sizi öwredämese. Biz size kömek edelim. Ýene şonu bellek geçirdim. Şoň üçin akıl para şunuň bilen efir bu toraly siz aýtjak dadyňyz bolsa, ine jemläp bilersiňiz. Size ýaşul hukmyny jemlemäne. Yok aýtdyk bize aýdyp gutorup boljak gumany ýok bary bir. Geljekde ýene de elbetde biz bu tema dolanor ýöne buňluk üçin ondan näme bollada ýeli gadyrly ýyllaşlar mehman watandaşlar ondan näme şunuň bilen bir bu ýereklikçe siz bilen hoşlaşýar. Sağ olun hormatly watandaşlar. DVT Türkmenistanyň Erkin TV radiosy, demokratik platformasy her wagt siziň gullugyňyzda. Başga da siziň ýumuşyňyz bolsa biz onu bitireriz. Sağ olun.